Assalamu alaykum gaderli dostlar. Gözyetim siz bilen birinci bölümünde diýdarlaşýar. Onurçu ajaýyp eserler döreden dünýä belli kompozitor Nury Halmamedowyň bir eserini Jeyhun derýasynyň üstünde has takygy, am derýanyň üstünden geçýän Türkmenabad Farab köprüsiniň üstünde döredenligini bilýärdiňizmi? Waka şeýle bolýar. Geçen asryň 60-njy ýyllarynda şo wagtky ýaş zekinlemediň uly topary Moskwanyň awraýly ýokary okuw mekdeplerinde bir döwürräkde okuyan ekenler. Ene günlüň birinde ýazyjy Atajan Tagan, şahyr Italmaz Nuriýew we elbetde kompozitor Nury Halmamedow ýurt görmek maksady bilen Moskwadan Aşgabada otda gaýdýarlar. Şunu otdan çykmy amy derýanyň üstünden geçýän köprüge gelýärem belin. Köprü bilen otdynyň sazlaşygy dünýä belli kompozitora şo wagtky ýaş zekine täze bir sazy, täze bir owazy mukam bagşlaýar. Ýaş şahyrlar bir näçe günden soň Aşgabada barandan soňlu Nury Halmamedow ýazyjy Atajan Tagany çagyrýar-da oňa şol köprüň üstünde dören sazy fortepianoda çalyp görkezýär. Şeýlelikde Atajan Tagan Jeyhuny matly täze şorun döredýär we bu şoğrada herki saz yerleştirilip Nury Halmamedowyň we Atajan Taganyň birlikdäki Jeyhuny matly aýdym peýda bolýar. Elbetde Jeyhuny matly bu eser Nury Halmamedowyň iňňen ajaýyp aýdym saz gaznasyny bezeýär we häzirki wagtda da ýerine ýetirýär. Bize bolsa gadymy Lewap topragynyň dünýä belli kompozitoryda ilham berenligi baradaky maglumaty bilmek, eşitmek, öwrenmek juda ýakymly. Siziň bilen Gözýetimiň ikinji sanyna diýdarlaşýança hoşlaşýas, hoş sag bolun.